Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sanly video aragatnaş arkaly Owakyjylyk toplumynyň ýolbaşçylary bilen iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlary, degişli ministrligiň hemde puwdoklyň dolandyryş edarlarynyň ýolbaşçylary çağırly. Onu kabul edilen kararlaryň ýerine ýetirilişine garally. Sanly ulgama geçmek, Owakyjylyk toplumynyň işiniň netijeligini artdyrmak, ýylatmady dürli azyk önümler bilen bolelin üçin etmek üçin geçirilen işler bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz Owakyjylyk toplumyny ösürmeklige başlanan sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiziň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi, hyzgysanyna Owasynaga toplumyna bilinen maksatnamalary amala aşyrmak boýunça işleriň maliýeleşdirilişi, Owakyjylyk önümlerini öndürjüleri höwüslendirmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, uly başlangyçlaryň esatyna hemde olaryň amala aşyrylmak netijesinde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ykdysadyetiniň durmukly ösüş üçin kuwatly binýadyň döredildigini belledi. Şunu ykdysadiyetimiziň möhüm puwdoklarynyň biri bolan Owakyjylygynyň uly orun eýilýändigi aýdyn ýüze çykýar. Hormatly prezidentimiz bu işlerde döwlet tarapyndan berilýän golluglaryň mundan meýlekde dowam etjekdigini aýdyp, gönükdirilýän serişdeleriň maksady laýyk ulanmagyny gazanmagyň esasy wezipeleriň birdigini belledi we şunun bilen baglykda vice-premieri bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra Owakyjylyk we Daşky Goşaw goramak ministri Bayram Durduýew Owakyjylyk puwdogynyň ýokary depkinler bilen ösürilmegi, ulgamyň maddi enjamyň binýadynyň hasy puwturandyrylmagy, dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň we ilmiň soňky kazananlarynyň öňümçüge iýdigderli ornaşdyrmak orna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Bellençäli ekrançyk meýdanlarynyň bereketli hatyr almak orna milli liderimiziň berýän hemme tarap bilen golluglaryň netijesinde uly üstünlikler gazanyldy. Şeýlekem döwlet tarapyndan puwdoga satyn alýan dürli teýenkeleräň, şol sanyna kombaýnlaryň öýsün tehnologiýa enjamlaryny üpçün edilmegi, işleriň hasy öňe ilerlemegine ýardym berýändigi bellenildi. Hatabatyň barşyna şeýlekem mallaryň baş sanyny artdyrmak, ýeterlik otyn binýadyny döretmek, umumyň mallarçyk boýunça alınıp bolýan işler barada hem aýdyldy. Ministrlik tarapyndan ýurdumyzda öndürilen Owakyjylyk önümlerini gaýtadan işlemek, taklamak we içerki sarpejleri bu önümler bilen ýeterli üpçün etmek boýunça derul işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Owakyjylyk puwdogynyň ýokary depkinler bilen ösürilmegine dowam etmegiň ileri turýan wezipeleriň hataryny durýanyny öňçekdi. Bu ýurda döwlet tarapyndan zerur golluglaryň berilmegi dowam eder diýip milli liderimiz aýtdy. Şonuň netijesinde ýurdumyzda Owakyjylyk önümleriniň öndürişiniň mukdary iýdigderli artdyrylmalylar. Hemde halkymyzyň zerur azyk önümlerine bolan istegi dolu kanagatlandyrylmalylar. Şonuň bilen bir katarda puwdogyň iş dolandyrylşyna sanly ulgama geçmek barada ýöňde goýulan wezipelerim ýerine ýetirmek babatda iýdigderli tagallar edilmeliler. Döwlet başlarymyz bular barada aýdyp, ministre bir näçe degişli tapşyryklar berdi. Soňra suwgaçylygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Baýjanow suwgaçylygy puwdogyny ösürmek, suw güpçünçiligini gowrandyrmak we puwdogyň maddi enjamyň binýadyny puwturandyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp bolýanyny barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna we beýleki döwlet maksatnamalaryna laýyklykda goşmaça suw gorlaryny döretmek üçin täze suw howdanlaryny gurmak, şol sanyna baglary damjalaryň suwulyna suwarmak, şeýlegem ýerleriň milliýety wagdaýyny gowlandyrmak boýunça işler amala aşyrylýar. Bu ýurda döwrewap suwgaçylyk teýenkeleri iýdigderli satyn alynýar. Merkede Aziz Septinne ekologiya ýagdaýynyň gowlandyrylmagyna oňyn täsirini ýetirýän alternativ türkmen köýüniň gurulşygynyň ikinji tapgyrynyň çäklerini degişli işleriň ýerine ýetirilýändigi bellenildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Owakyjylygyny suw serişdeleri bilen ýeterlik möçberde üpçün etmegiň möhüm wezipe bolup durýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyza bellenlen işleri durumça geçirmekde satyn alynýan kuwatly teýenkeleriň netijeli ulanmagynyň uly ähmiýeti eýdigini belledi. Munyň özi ekinleri ýeterlik möçberde suw bilen üpçün etmek barada wezipeni çözmäge uly ýardym berýär diýip milli liderimiz aýtdy. Hemde onuň bilen baglykda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Türkmen Atlary Döwlet Birleşiginiň baş direktori Berdiýew milli liderimiziň iýdigderlik himayet golluglaryny netijesinde beýişli bedewlerimiziň dünýädäki şan şöhratyny hasy belinde galdyrmak boýunça ýaýdanlandyrylan giň möçberli maksatnamalaryň işler barada hatabat berdi. Hatabatyň barşynda vilayetlerdeäki atçylyk sport toplumlaryna awatlaş işleriniň geçirilişi, atlar üçin ýokumly otyn binýadyny döretmek boýunça görülen zerur şäherler barada hem aýdyldy.
Şonuň bilen birlikde galkynyş milli atysynäk oýunlar toparynyň häzirki wagtda alyp barýan işleri barada hem habar berildi. Bellençäli ady arawaýaty urlaryny bekişli bedewlerimiz ýurdumyzda geçirilýän ähli umumilli dawralaryň baş bedigini urlýar. Ajaýyp bedewleriň gözeligi we çeýiligi, çeýlik hem çapyp barýanatyň üstüne dürli çylşyrymly gereketleri ýerine ýetirýän ýigitleriň ussatlygy tomurçylarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrýar. Şonuň ýalyda piýasyçiliklerden bökmek arkaly meýilleşdirilen konkur ýaşlaryna gatnaşmak üçin düýpli taýýarlyk görülýäni gaýdyldy. Şeýle hem türkmen bedewiniň milli bayramynyň 2021-nji ýylda döwlet derejesinde Mar vilayatyna durky täzirenen aýlugda geçirmek bilen baglanyşly meseller barada hasabat berildi. Hasabatyň başyna şeýle hem agal-teke bedewleriniň tohum arassalygyny gorap taklamak maksady bilen tohum atlaryň maglumatlar binýadynda öretmek ornuny zeruri işleriň alınıp barlyany gaýdyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, asyrlaryň dowamyna türkmen topragyny kemale gelen bekişli bedewleriň halkymyň durmuşyny uly orun tutýanyny aýtdy. Döwlet başçylygynda häzirki döwürde agal-teke tohum atçylygyny ösürmek ornuny döwlet tarapyndan zerur tagallalaryň iýdigderli görülýänini belläp, bu urdaky işleriň mundan meýlekde dowam etmeligine ünsüçekdi. Pudagy döwrewap tehnologiýalaryň tany ulgamyň ornaşdyrylyşyny iýdigderli kämilleşdirmek gerek diýip döwlet başçylygymyz bu wagtda anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew ýurdumyzyň owagyjyk pudagyny özgertmeleri amala aşyrmagyň barşy hemde häzirki döwürde ýaýlandyrylan işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Owagyjyk pudagyny toplumdan ösürmek we azyk üçinçiligini putulandyrmak boýunça maksatnamalaryň işler alınıp barýar. Döwletimiziň iýdigderli berýän gollawlary esasyna buğdoýyň, goğuçanyň we beýleki owagyjyk ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmekde dünýäniň ýöňdewaji döwletlerine öndürilen döwrewap owagyjyk tehnikler we gurallary, olar üçin ätýaşyk şaýlary hemde beýleki zerur serişdeler iýdigderli satyralýar. Hasabatyň çäklerini owagyjyk toplumna degişi ministrligiň we pudaklaryň dolanış idaralarynyň işiniň netijeligini hassa ýokalandyryp, ýöňde goýulan wezipeleri çözmek ornuny bellenlen maksatnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirmek wagtda görülýän çäherler barada hem aýdyldy. Şonuň ýalyda pudagyň mali hojalyk işlerindäki görkezleri barada hasabat berildi. Hormat prezidentimiziň owagyjyk pudagyny dünýäniň öňdewaji tejribelerini we almaň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak barada berýän tawşyklaryndan oralanyp, bu pudagy sanly elektron ulgamy arkaly dolandyrmagy girmek boýunça degişi işler alınıp barýar. Bu wagtda owagyjyk bilimini we ilmini ösürmek, maglumat hemde maslahat beriş hyzmatlaryny giňeltmek boýunça dünýäniň öňdewaji tejribeleri öwrenilýär. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, döwletimiziň owagyjylygyny ösürmäge we pudakda düýpli özgertmeleri amala aşyrmaga uly üns berýänini bellädi. Munyň üçin köp meçherde maýy goýumlaryny goýmak bilen pudagyň maddi enjamlaryň binýadyny hasy putulandyrmak, ýurdumyzyň azyk bolşugyny hasy berkitmek üçin giňerimli çäreler amala aşyrylýar. Hormat prezidentime de owagyjyk toplumynyň işiniň netijeligini hasy ýokalandyrmak ornuny zerur tagallalaryň görülmeligini belläp, bu wagtda vice-premieri birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentime de sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyra gidilip, häzirki wagtda ýöňde durýan ýerine ýetirilmegi möhüm birnäçe wezipeler ketgitledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň ykdysadyetiniň esasy pudaklarynyň biri bolan owagyjylygyny ösürmäge we pudakda iýdigderli özgertmeler geçirmäge aýratyn üns berilýänini bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygyna vice-premier Müşşikowa hemde Merkezi bankyň ýol başçysy Anna Durdoýewa ýyzlanıp, owagyjyk toplumyna döwletimiz tarapyndan berilýän gollawlaryň we gönükdirilýän serişdeleriň netijesinde owagyjyk önümlerini öňüçileri höwüsendirmek bilen baglanyşly anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de owagyjyk maksatly ekin we öri meýdanlarynyň maksadyna laýyk hemde netijeli ulanmagyny gazanmalygyny aýdyp, oňun halkara tejribesinden uguralyp, ekinleriň hasyllygyny ýokalandyrmak we tokumçylygyny gowlandyrmak üçin zerur işler geçirmegi, bu ugurda almy barlygy institutlarynyň, Türkmen Owagyjylyk Uniwersitetiniň we Daşoğuldaky Owagyjylyk institutunyň alymlary, professor mugallimleri bilen birlikde dürli owagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek boýunça usuly gollanma kitapçylaryny taýýarlamagy taşyrdy. Çeýlik hem döwlet başçylygymyz owagyjyk tehnikalarynyň maksadyna laýyk we netijeli ulanmagy bilen baglanyşly anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz owagyjyk ekinlerini suwarmakda we suw serişdelerini netijeli peýdalanmakda dünýäniň öňdewaji tejribeleriniň öwrenilmeligini, öňümçüge döwrewap suw taşyýaty tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrmalygyny aýtdy. Bu wagtda degişi görkezmeler berdi. Ýurdumyzda suw üçinçiligini gowlandyrmak hemde goşmaça suw gorlaryny döretmek boýunça zerur işler geçirilmeliler.
Milli liderimiz bu gurda mümkin bolan yerlerde täze suw howdanlaryň gurulmalygyny we bar bolanlarynyň göwrümleriniň giňirdilmeligini aýtdy. Döwlet başlarymyň belleşýäli suwgaçylyk teňkalarynyň maksady laýyk we netijelik ulanmagyny gazanmalylar. Şeýlekem suwarş we şor suwa kabalary wagty-wagtyna arasalanıp durmalylar. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda akyl-teke bedegleriniň tokum arasalaryny gorap taklamak, baş sanyny köpertmek we milli teýçilik sunugatyny ösürmek boýunça zerur işleri geçirmegi taşyrdy. Milli liderimiz şeýlekem atly sport bäýteşikleriniň dürli görnüşlerini ösürmek üçin zerur işleri geçirmegi, bu ýurda daşary ýurt döwletleriniň tejribelerini öwrenmegi hemde ýaş hünärmenleri höwetlendirmegi taşyrdy. Hormat prezidentimizin belleşýäli atçylyk sport toplamlarynyň talaby laýyk saklanmagyny, olarda bejeriş we awatlyş işleriniň öz wagtyna geçirilmegini üpsün etmegi, bu toplamlaryň gadanýan girdejlerini artdyrmak, goşmaça mümkinçiliklerden peýdalanmak, şeýlekem sanly ulgam arkaly täzelikleri ornaşdyrmak üçin teljermeleri geçirip teklipler taýýarlamaly. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzda halkymyz tarapyndan at çapşyklaryna bildirilýän uly gyzyklanmalardan uguralyp, sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak arkaly totalizator goýumlaryny ulanmagyň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Munyň özi akyl-teke bedegleriniň daşary ýurtlardaky köp sanly muşdoklarynyň barha artmagyna, olaryň türkmen atçylyk sportyna bolan ünsüniň ýokarlanmagyna, şeýlekem türkmen janköýerleriniň at çapşyklary höwetlenmeleriniň has artmagyna ýardam berer diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hemde bu gura degişli anyk tawşyklar berdi. İş maslahatynyň ahyryna döwlet başlarymyz OECD toplamynyň ýurdumynyň ykdysadyetiniň esasy pudoklarynyň biridigini, biziň gadanýan üstünliklerimiziň, halkymyzyň bolenin we bagtyar durmuşda ýaşamagynyň bu pudogyň netijeli ösürilmegine köp derejede baglydygyny belledi. Döwlet başlarymyz owagjyk pudogyny mundan meýlekde ösürmek, owagjyk önümleriniň hemişe bolşugyny üpsün edip, ýurdumynyň ady howpsuzlygyny hasy berkitmek boýunça ýöňde uly wezipeleriň durýanyny aýtdy. Bu wezipeleri awra bilen ýerine getirmek biziň hemmämiziň mukaddes borjumyzdyr diýip milli liderimiz belledi. Hormat prezidentimiz owagjyk toplamyna alınıp barýan işleriň ýagdaýyna başlanýan sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlaryň ählisine berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, owagjygyny ösürmek boýunça alınıp barýan işlerde uly üstünlikleri ardy etdi. Şu gün sanly video aragatnaş arkaly ýurdumyzyň pudoklaryň toplumlarynyň arasynda şeýle Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar welaýatlarynyň täkimliklerine maslahatlar geçirildi. Onda milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny şu ýylyň 11 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşynyň üpsün edilmegine gönüktirilen möhüm meseleler garaldy. Ýurdumynyň meclisinde geçirilen maslahatda milli parlamentiň täze kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamak we odal bar bolanlaryny kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň 11 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri ara maslahatlaşyldy. Bu resmi namalar durmuş ykdysady siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine gönüktirilendir. Deputatlar iri jemmeçilik guramalary bilen bilelikde öz saýlaw okruklaryna, daýhan birleşiklerine, edaralarda, okuw mekdeplerine hemde kärhanalarda milli liderimiziň içeri we daşary siýasatynyň mazmuny hemde ähmeti, betaraplyk derejesiniň eýleýän orny, halk maslahatynyň ýurdumyň jemgyýetini mundan meýlekde demokratiýalaşdyrmak, milli däpdesturlarymyzy saklamak boýunça anlap barýan işleriň ähmetine bagyşlanan wagty siýagat işlerini ýa-da alyp barmagyň zerurdygy maslahaty aýratyny ataldy. Bir taraf Türkmenistanyň daşary siýasy orny durmuşa geçirmek hemde döwlet başçylygyndan beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen baglykda Daşary işler ministrliginiň ýanwar-noýabr aýlaryna alyp baran işiniň netijeleri barada maslahatda gurrun edildi. Garaşsyz watanymyzyň bir taraplygynyň şany 25 ýylygyna başlanan halkara maslahaty we beýlik etşeýleri hemme taraplardan taýýarlyk görülmegini üpsün etmegiň meseleleri maslahatyň esasy urlanyň biri boldy. Ýurdumynyň ykdysadyýet toplumynyň edaralarynyň işini talaba laýyk guramagyň wajypdygy bellenildi. Bar bolan mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmagy, göz öňünde tutulan meýnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirilmegi, gaýra goýulmasyz wezipeleriň hatarına görkezildi. Hususlaşdyrmagyň sany ulgama geçmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öňüňi artdyrmagyň ýordamly mundan meýlekde ösürmegiň ileri tutulýan wezipeler degini ataldy. Ýalňyş energetika toplumynyň mundan meýlekde saglaşykly ösürilmeginiň hemde oň işiniň kämilleşdirilmeginiň wajypdygy pudok maslahatyna bellenildi.
topluma değişli kärhanalaryň kuwwatlyklaryny doly herekete girdirmek, Nirtqa toplumuna maýy goýunlary çekmek, uglewadora serişdilerini gaýtadan işleýän täze kärhanalary gurmak babatda öňde durýan wezipeler barada giň işleýän gurrun edildi. Orlaşyk fenagat energetika kimya toplumuna ýaýwananylan özgertmeleri gysga möhletde durmuşa geçirmegiň zerurdygy giň işleýän maslahatdan ataldy. Ýokary öňdürjülükli enjamlar hemde täzeçil tehnologiýalar bilen üpçün edilen täze gurulşyk we tehnologiýa kompaniýalarynyň hemde firmalarynyň döredilmegi zerurdur. Ýurdumyzda halkalyň energiýa ulgamynyň gurulşygy, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamy boýunça işleri dowam etmegiň wajypdygy belenildi. Şeýlede pudaga maýy goýum serişdelerini çekmek boýunça pikirleşmelere giň orun berildi. Häzir ulgamynyň işine ýygy gollawy üpçün etmek we oň durnukly maliýe ýagdaýyny saklamak esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Ähli ugurlarda sany ulgama geçmek döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri hökmünde kesitlenildi. Sanylaşdyrmak boýunça taslamalaryň durmuşa geçirilişini işçileşdirmek, telekommunikasiýa hyzmatlaryny ösdürmek barada da giň işleýän gurrun edildi. Medeni toplumuna geçirilen maslahatda değişli idaralaryň işiniň mundan meýlekde kämilleşdirilmegine, olary häzirki zaman sany tehnologiýalaryň işçiň ornaşdyrylmagyna, ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilmeligi baradaky pikirleşmelere giň gerim berli. Milli jurnalistikanyň sulfana teleýaýlanmaryň işiniň hilini ýokallandyrmak üçin zerur şäherleri görmek boýunça maslahatlaşyldy. 11 aýyň jemlerine başlanan maslahatda Sewitiň hemde dünýäniň döwletleri bilen medeni gatnaşyklary pogtalandyrmak, durly ýurtlaryň medeniýet we synagat işgärleri bilen dostluk gatnaşyklary ösdürmek boýunça da gurrun edildi. Döwletimiziň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şany senetiniň hormatyna meýilleşdiriljek şäherleriň maksatnamasyny taýýarlamak möhüm wezipeleriň hataryna görkezildi. Halkyň sarp edýän haritlaryny ösdürmegiň mukdaryny mundan meýlekde artdyrmak babatda toplumyň maslahatyna düýpli gurrun edildi. Kiçik we orta telekeçiligi ýoksulsana syýasatçylyk ulgamy boýunça iş alp barýan kärhanalary ösdürmäge mali hemde maddi enjamlaryň gollawyny bermek boýunça nowatdaky şäherleri işläp taýýarlamak boýunça giň işleýän pikir alşyldy. Dokma pudagynyň ösdürilmegini hemişe esasy ugur bolup durýan kesitlendi. Şu günler aýratynda bayramçylyk günlerini diýarymyzyň bazarlarynyň we dükanlarynyň durly haritlar hemde önümler bilen üpçünçiliginiň ýokary derejede bolmagyna aýratyn ünsberli. Owa senagat toplumuna ýaýwananylan özgertmeleriň şäherlerine önemçiligi häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak boýunça degişli işleriň anlap barylýanyny maslahat aýdyldy. Hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda owa hojulyk maksatly ýürüte ýer galnasy döredildi. Şunun bilen baglykda şu günler täze şertlerde işlemäge we bu ýer galnasyndan 2021-nji ýyldan başlap gowaça buğday we meýleki ekinleri ösdürip ýetişdirmek üçin ýer böleklerini almagy istek bildirýän hususy önlemejileri hasap almak işi dowam edýär. Owa hojulygyna möhümleýin ähli agrotehnika şäherleri işçileşdirmegiň zerurdygy belenildi. Mehraman ýakdamyz alam bilim, saglygy goraş we sport ulgamlaryny ýokary depkinle ösdürmek hemde düýpli özgertmek wajypdygyny noktada. Şunda iň gowy milli we halkara tejribesini nazar almak bilen olaryň maddi enjamlaryny we alam usuliýet binýadynyň kämilleşdirilmegine aýratyn üns berilmelidir. Şunun bilen baglykda möhüm ulgamlary mundan meýlekde ösdürmek bilen baglanyşly meseleler toplumyň maslahatyna giňden aral maslahatlaşyldy. Pudaklaryň maddi enjamlaryň binýadynyň kämilleşdirilmegine döwre we sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna hemde orta we ýokary okuw mekdeplerine geçirilýän okuw terbiýeçilik işine gözewçiligi güýçlendirmek barada pikirleşmeler boldy. Şu ýylyň 11 aýyny ykdysadyň pudaklaryna anlap barlan işleriň netijeleri Türkmenistanyň ähli ugurlardaky ösüşini görkezýär. Ýurdumyzyň halk maslahatynyň mejlislerine kabul edilen kararlar, maksatnamalar güneşli diýarymyzda ähli ulgamlar boýunça gözegine tutulan tepkitleň üstünlikli berza edilmegine ýardam berýär. Muňa özi Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalynyň 11 aý üçin hem häsiýetlidir. Ministrler Kabinetiniň mejlisine bellenşi ýaly ykdysadyýatyň ähli ulgamlaryny gözegine tutulan tepkitleri ýelendi. Maslahatlarda halk hojalygynyň ähli ulgamlary boýunça ýylyň 11 aýynyň netijelerine asasan teljerme berildi. Hormatlar kadamy tarapyndan yglan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilmegine münasip goşunt goşmagyň milli ykdysadyýetimize sanly ulgamy ornaşdyrmagyň ilkinji tejribeleriniň netijeleri hakynda giň işleýän pikir alşyldy. Maslahatlarda budjet serişdeleriniň ulanışı hemen täze ýyl üçin maksatnamalary taýýarlamak baradaky meselelere de üns çekildi.
Iqtisadiyyatın önüme öndüren puduğunu esasy wezipä bazar institutlaryny berkitmege dowam etmekden, erkin mätleşigi ösürmekden we hususy işgurluk başlangyçlaryny höwetlendirmekden ibaratdyr diýilip çykyşlardan ygtarly. Maslahatlarda o senat toplumuna durmuşa geçirilen işler doğrultusunda giňişlerin hemde jekmejek gurrun edildi. Daşı gurşaw gorumyň daýhan birleşikleriniň çäklaryna sürümli yerlerden ýürüýti owu huzurga ähmiýetli yer ganatyny netijeli peýdalanmagyň, owu huzurga önümlerini öňürjileri ýeňillikli kar teristelerini bermeň, suw akabalaryny arasalamaň, suw teristelerinden tygşytly hemem netijeli peýdalanmaň meseleleri hakynda da çykyşlardan ygtalyp bellenli. Owu huzurga önümlerini köpöndirmek, gaýtadan işleýän senaty ösürmek, gök, bakça we miwe önümleri bilen diňe bir öz halkymy döpçün etmek bilen şäklenmän, eýsem olaň eksportyny artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalar ýerine ýetirmen wezipeleri hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Ýurdumynyň paxtasy baba daýhanlarynyň gazanan azaýyp üstünligi hakynda bellemek bilen matlagatlarda çykyp geplen adamlar geljek ýylyň bol hatyrynyň düýbüni tutmaň wezipeleri barada giňişleýin durup geçdiler. Muňa geljek üçin has belin sepkitler gödegini tutmagy mümkinçilik berer. Şu günler ýurdumda geljek ýylyň hasyl üçin ekilen güýlük buğdaý ýyda etmek işleri güýçli depkinlerde dowam etýär. Bu mewsümleýin owu huzurky işleri birleşen tagallany talap etýär. O senat toplumuna zähmet çeken adamlar üçin döredilýän şertler barady. Gazanlayan netijeler dogrusynda bar bolan täwirlikleri we mümkinçilikleri aradan aýyrmaň ýollary hakynda maslahatlarda anyk gurrunlar edildi we wezipeler ketgitlendi. Şu ýylyň ahyryna çenli öňde durýan wezipeler üstünlikli ýerine ýetirmek üçin äkli tagallalyň görülmegi zerurdur. Alim bilim ulgamyndan hormatly arkadaşymyň ýollaşylygyny amala asyrlayan özgertmeler dogrusynda maslahatlarda täsirli gurrun edildi. Medeniýet, saglyk, goraş, sport ulgamlaryny amala asyrlayan işler we öňde durýan wezipeler barada çykyp geplen adamlar giňişleýän gurrun etdiler. Bu ulgamlarda amala asyrlayan işler diýsen ullar we olar ýurdumyň ähli wagtlarda durmuşynyň barha täzelenýändigini aňlatýar diýilip çykyşlarda aýdyrly. Hormatly arkadaşymyň tapşyryklaryndan gelip çykýan wezipeler gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişlidir. Şol wezipeler ilkinji nowatda ýurdumyzda yglan edilen döwlet adam üçindir diýen himiçelik ýörelgäniň hassa rowaçlanmagyny üpçün eder. Sewda Senat Idarasynyň sergiler merkezinde Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 20 ýylyna başlanyp geçirilen halkara serginiň nowatda güni ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň düzümlerini alınıp barlayan işlere gazanlayan üstünlükler başlandy. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna, şöhratly peýdarlarymyzyň asyrlaň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň giňden wagt edilmegine aýratyn orny eýleýän medeniýet toplumynyň düdümleriniň işine bagyşlanan sergi aýdymsa toparlarynyň joşgunly çykyşlary bilen utgaşdy. Muňa özi ýurdumyzda ähli halk derejesine eýe bolan şäherleň medeni köpçüliklerin çykyşlary bilen utgaşýanlygynyň nowatdaky subutnamatyny görli. Sergide Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa dünýä medeniýetiniň genji hazynatyna münasip goşun milli medeniýetimizi mundan meýlekde ösürmek uğruna beýtarap Türkmenistanyň medeniýet toplumyna amala asyrlayan özgertmeleri hakynda çykyş etdi. Belenşi ýaly häzirki döwürde mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen medeniýet toplumynyň ähli düdümleriniň maddi enzamlaryň binýadynyň berkidilmegi, puwdaklarda halkara hyzmatdaşlygynyň ösürilmegi we ähli düdümleriň işgärleriniň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagy bilen baglanşykly meseleler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň puwdaklarynyň gazananlaryny hemde döwrap meýilleri öz içine alan forma, medeniýet toplumynyň ministrlikleri we puwdaklaryň dolanýaş idaralary, teleýaýlymlar gatnaşyp, şu döwürde gazanan üstünlikleri, ýetin derejeleri barada giňişleýän maglumat berýän bölümler döretdiler. Olarda topluma degişli düdümlen ähli ugurlaryna täzeçil tehnologiýalary, sanly ulgamy ornaşdyrmak ugruna amala asyrlayan maksatnamalaryň işleň netijeleri aýdyn görkezilýär. Hormatly arkadaşymyzyň başlangyjy satyna gurulýan bu sergi geçilen mendillere ser salmakda, öz üçin täze ugurlaryny kesgitlemekde we özara oňyn teziri başmakda aýratyn ähmiýete eýe bolan mühim çäre urly. Şeýle giňerimli çären geçirilmeginiň özi milli liderimiziň ýollaşylygyny amala asyrlayan hemde ähli umum parahyçylygy gazanmagy, özara bähwitli we deň hukukly döwletara gatnaşyklaryny, şol sany milli mirasymyzy halkara derejesine giňden wagt etmek we paýgatly peýdarlarymyzyň asylly ýörelgelerini geljek nesillere ýetirmäge gönükdirilen beýtaraplyk siýasatynyň üstünlikli amala asyrylmagynyň aýdyn subutnamasyny urly.
Fergi Türkmenistanlyň öz garaşsyz, bitarap watanna bolan watançylyk duýgularynyň tutuş çuňlugynyň beýanyny urly. Şeýlelikde ýurdumyzyň sungy dostlary, aýdymsaz watan toparlary öýlerini belent uruha betlenen çykyşlary bilen mehriban arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna mehriban watanymyzyň gazanýan üstünliklerini, yetilen belent sepgetleri, edi diýarymyzyň gözel tebigatyny, ýurdumyzda we daşar döwletlerde geçirilýän meden şäherlerde giňden wasbetýärler. Fergide tan teknologiyalar arkaly medeniýet toplumynyň ähli düzümleriniň ýerine ýetirýän işleri, pudagara sanly ulgamyň ornaşdyrylşy, elektron kitaphanalaryň mümkinçilikleriniň artdyrylşy barada giňişlen maglumatlar berildi. Muňa özi ferga gatnaşçylarda ýadydan çykmajak täsirler galyrdy. Şeýlede fergi merkeziniň meýdançatyna toplumyň her bir düzüminiň gadananlaryny we mümkinçiliklerini video görnüşinde tanışdyrýan ministerlikleň dolanyş edaralarynyň we teleýaýlymlaryň diýbarlyklary ýerleşdirildi. Bu bolsa ferga gatnaşylaryň degişli düzümlerde alınıp barýan işler bilen ýakynan tanışmaklar üçin oňyň mümkinçilikleri üpjün etdi. Görkezilýän video filmler mehriban arkadagymyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik maksatlaryň oňy netije berýänligi barada giňişlen maglumatlar hödürlýär. Şoň bilen baglykda teleýaýlymlaryň bölümlerine döwlet başlygymyzyň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasatynyň üstünlikleri, şol sany medeniýet toplumynyň ähli düzümleriniň ýeten derejesi, bugurlary ornaşdyrylýan täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamyň oňy netijeleri hakynda gürrüň berýär. Fergi diýarymyzyň häzirki sağlaşykly durmuşynyň özgörüşli beýany bolup durýar. Hemde döwletimiziň durmuşynyň ähli ugurlaryny gurşap alýar. Şeýlede fergiň çäklaryny arkadagy prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna türkmen halkynyň diýip desurlaryny, ruhy meden mirasyny döwrap derejede ösürmek we bu gymmatlyklary dünýä ýüzüne giňden wagt etmek meselelerine bagşlanan ilmi maslahat geçirildi. Bu ýerde dürli eserleň fergetiniň guralmagy, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän pudoklaryň gözden geçirilişiň ähmiýetini artdyrdy we ony many mazmun taýdan has waýlaşdyrdy. Şoň bilen birlikde fergi meýdançatyna şany senäniň hormatyna neşir önümleriniň fergetiniň guralmagy bu şäheräniň ähmiýetini belende göterdi. Muňa özi bugünkü ferginiň toplumlaryň esasy guralanyň notaky suwtnamatyny urly. Gahrman arkadagymyzyň türkmen beýtaraplygyny giňden şöhletlendirýän video rolikler taýýarlayan dörejlik toparlarynyň arasyna bäýatleşik eglan etmek barada beren tawşyrygyna laýyklykda Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa aradak döwlet komiteti we Türkmenistanyň kärdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň eglan etmegine Türkmenistan beýtaraplygynyň mekana atly dörejlik toparlarynyň arasyna video rolik taýýarlamak boýunça eglan eden bäýatleşiginiň ýeňjileri dabaraly ýagdaýda syýlaglandy. Yergelen aýtsak, Aziýa Ýuwaş Ummany Teleradio Ýaýlymlar Birleşiginiň dowam etýän baş assambleýasynyň mejlisiniň başynda Türkmenistanyň baky beýtaraplagynyň 25 ýyllygy giňden tanışdyryldy. Parakaçylyk sady, dostluk, dogonluk sady bilen türkmen we daşary ýurtlaryň nusgu sady eserleriniň ýerine ýetirmegi bugünkü çäheräniň şowkuny artdyryp, pudoklaýyn ferginiň uly dawaralary betlenmegini üpjün etdi. Muman pudoklaýyn fergi ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň ähli düzümleriniň arkadagy prezidentimiziň tagallasy bilen ösüşiň täze derejesine çykanlygynyň we degişli ugurlarda uly üstünlikler gazanlýanlygynyň nowatdaky suwtnamatyny urly. Fergiň çäklaryna hyzmatdaşlyk babaty gol çekilen resminamalar degişli ugurda ähli gyzyklanma bildirýän taraplar bilen özara peýdaly uzak möhletliň gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna gönükdirilendigini bellemeli. Gol çekilen resminamalar Türkmenistanyň ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen giň möşürli gatnaşyklary ýoly goýmagy taýýardygyny tasdiqlaýar. Şolar bilen hyzmatdaşlykda bir näçe taslamalar amala aşyryldy, geljekde bolsa watanymyzyň degişli uguryny ösürmek boýunça wazyp taslamalar durmuşa geçiriler. Fergiň çäklaryna hormatly arkadagymyzyň Ukrain diline çap edilen Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynyň tanışdyrýış dawarasy ýurdumyzyň daşary işler ministrligi tarapyndan guruldy. Dawara ýurdumyzyň daşary siýasat idaratynyň Ukrainanyň Türkmenistandaky ilçiganatynyň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriň we habar beriş terişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Davrada çykyş edenler mehriban arkadagymyzyň işiniň ata-babalarymyzyň miratyna aýawly garaýan türkmeniň ruhy gymmatlyklaryny aýawly saklamagy we dünýä ýaýmagy ýardym etjekdigi, hem ata-babalarynyň miratyna aýawly garaýan türkmenliň ruhy gymmatlyklaryny hasy ýaýmagy ýardym etjekdigine ynamlaryny beýan etdiler. Mehriban arkadagymyzyň eseriniň esasyny düzýän belent maksatlar Ukrain halkyna has ýakyn we düşnükgüller. Çünki olar iki milletiň diýip desurlary we ruhy gymmatlyklary bilen sağlaşýar.
Türkmenin döwletlilik ýörelgesi atly kitabın ukrain diline terjime edilmegi, okuyjylary Türkmen halkynyň gadymy taryhy we baý medeniýeti, oň ruhy dünýäsi, filosofiýasy, öz bolşly aýratynlygy, ahlak gymmatlyklary barada düşünjeni giňeltme ajaýyp mümkinçilik bolup durýar. Bu bolsa, iki ýurduň arasyndaky dogatlykly gatnaşyklaryň hasy berkidilmegine we ösdirilmegine hyzmat eder. Şuun ilim, bilim, sağlyk goraýyş sport toplumynyň işgärleriniň gatnaşmagyny Bilim Ministrliginiň hormat prezidenti bilen ýurdumyzyň kemişilik bitaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylyna başlanan Türkmenistan bitaraplygyň mekany atly kitabynyň tanışdyryş dabarasy geçirildi. Ma'lum bolýaly ýakynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň ahyrynda döwlet başlarmynyň täze kitaby mejlise gatnaşylaryň ählisine gowşurly we watanymyzyň bitaraplygynyň 25 ýyllygyna azaýyp sowgat boldy. Tarihi maglumatlary esaslanýan düýpli eser baý we gymmatly maglumatlary öňüne jemläp, döwlet başlarmynyň eserleriniň toplumynyň üstüne ýetirdi. Hemem türkmen halkynyň geljegine garaýşlaryny beýan etdi. Kitapda halkara we milli derejede kabul edilen bitaraplyk hukuk derejesine degişli esas taryhy resminamalar ýetirilýär. 1995-nji ýylyň 27-nji dekabrynda Türkmenistanyň kemişilik bitaraplygy hakynda kanunyň kabul edilmegi garaşly döwletimiň geljekde ösüşini kesgitledi. Biz ony kemişilik bitaraplyk hukmyny kabul etdik diýip, kitabyň awtory hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow nykdýar. Tanıştırış seyahatine gatnaşylar bu neşiriň sahifalaryna ýurdumyzyň iň täze taryhynyň mühim wakalary beýan edilýär. Hemde oň bitaraplyk derejesine ötüşiniň tapgyrlaryna çuňur seljerme berilýär diýilip nykdadylar. Milli liderimiziň ilmi çemeleşme esasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döwletimiziň daşar siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmekde bitaraplyk derejesiniň ähmiýeti barada garaýşlaryny beýan etýär. Hormatly arkadaşymyzyň nykdaýşy ýaly kemişilik bitaraplyk derejesi, parahatçylyk söýjülük, beýleki döwletleriň içerki işleriniň goşulşmadylyk, öz açdaklygy hormat goýmak, serhetliň miýdemelligi ýaly milli ýörelgiliň ajaýyp sypatlaryny öz içine alýar. Muň ödi şeýle de halkara harby birleşiklerine hemde şertnamalaryny goşulşmadylyk, dini inançlara hormat goýmak, açyklyk, gepleşikler arkaly tutuş taryhyň dowamyny ýüze çykan has çylşyrymly meseleler çözmäge taýýarlyk düşünjelerini öz içine alýar. Alimler Türkmenistan bitaraplygyň mekany atly kitabynyň häzirki zaman taryhy ilminiň filosofiýasynyň we siýasatşynas ilminiň ötüşine aýratyn uly goşanlygyny belläp, täze neşiriň bu gurlarda täze ilmi barlyglara itergi berjekdigine ynam bildirdiler. Tanıştyrış dabaratyna çykyş edenler, watanymyzyň bitaraplygynyň 25 ýyllygynyň öňü syratyna mähriban halkymyza şuň ýaly ajaýyp sowgady üçin hormatly arkadaşymyza hoşallyk bildirdiler. Baky bitaraplygynyň 25 ýyllygynyň hormatyna gahrman arkadaşymyzyň nusgalyk eserleriniň dowamy bilen Türkmenistan bitaraplygyň mekany atly täze kitabynyň mähriban halkymyza sowgat berilmegi münasibetli sowda toplumynda da tanışdyrylyş dabarasy geçirildi. Bu çäre dokma sowda toplumynyň işgärleri, fenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň wekilleri gatnaşdylar. Täze kitap bilen tanışdyryş dabarasy uly ruhlanetlige betlendi. Çykyş edeniň belleýişleri ýaly milli liderimiziň täze eserine watanymyzyň bitaraplyk hukuk derejesiniň ýurdumyzyň durmuşy gurly ykdysady siýasatyny durmuşa geçirmekdäki ähmiýeti beýan edilýär. Bitaraplyk biziň mukaddes gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manasy, baş maksady bolup durýar. Bitaraplyk derejesi Türkmen halkyna bagtyar, parahat, awadan we asuda durmuşyny üpçün etdi diýip çykyş edenler bellediler. Biz bu ýoly ilkinji nowatda öz milli bähwitlerimizden uguralyp saýlap aldyk. Şoň bilen birlikde ýer ýüzüniň ähli doganly halklarynyň bähwitlerini gözegine tutdyk. Ähli halklaryň arasyna hoş niýetli gatnaşyklary ösdürmäge we belend hemem ajaýyp işi durmuşa geçirmäge çalyşmalygymyzy beýan etmek isledik diýip döwlet başlanmady. Täze eseriniň sahifalaryny belleýär. Hormatly arkadaşymyzyň häzirki döwrüň ähli umum meseleleriniň çözgüdüne gönükdirilen dörejelikli başlangyçlarynyň aýratyn uly ähmiýeti bellenli. Kitabyň awtory anyk misallarda bitaraplyk hukuk derejesiniň dünýäniň döwletleri bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy üstünlikli ýoly goýmak kömek etýändigini görkezdi diýip tanışdyrış dabaratyna gatnaşyjylar aýtdylar. Bu ýere ýygnananlar Türkmenistan bitaraplygyň mekany kitabynyň diňe bir tarih barada bolman, eýsem oň geljegi nazarlaýanygy barada bir pikire geldiler. Çünki eseriň awtory döwletimiziň häzirki döwrüň çylşyrymly meselelerini çözmekde hemem ähli ýurtlaryň jewitleşmegine bitaraplyk hukuk derejesiniň ähmiýetini görkezýär. Şeýlelikde bu eser tutuş adamlaryň röwşen geljeginiň bähwidine halklary birleşdirýän insanperwer maksatlarynyň öçmejek ähmiýetini okuyjagy ýetirýär. Watanymyzyň bitaraplygynyň 25 ýyllygynyň öňü syratyna ajaýyp sowgat üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözleri öz bolşly mukamy urly. Şuun
Türkmenistan'ın wekileti Merkezi Aziya Sivit Iqtisadi Hyzmatdaşlygy maksatnamasynyň aza ýurtlarynyň online görnüşine geçirilen 19-njy ministrler maslahatyna gatnaşdy. Video maslahada Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani we Awganistan Islam Respublikasynyň Maliýe ministri, Azerbaýjanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Gruziýanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Mongoliýanyň, Pakistan Islam Respublikasynyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň Maliýe Ykdysadyýet ministrleri, uly wezipeli hökümet wekilleri hemde iri daşary ýurt maliýe institutlarynyň, ýagny Aziýanyň Ösüş bankynyň we bütün dünýä bankynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Covid pandemiýasynyň soňky şertlerde adamlara niýetlenen sivit hyzmatdaşlyk atly ministrler maslahatyna urduş halkara hyzmatdaş düzümleriň wekilleri çağırly. Forumyň barşyny şu ýyl Merkezi Aziya Sivit Iqtisady Hyzmatdaşlykda başçylyk edýän ýurdun Awganistan Islam Respublikasynyň prezidentiniň ýürüýti haty, Aziya Ösüş bankynyň prezidentiniň çykyşy hemde bütün dünýä bankynyň beýannamasy dinlenli. Maslahatyň gün tertibine ykdysady durnuklugy we ösüşi, ýylatyň iş bilen üçinçiligini hemde iş orlarynyň dördülmegini dikeltmek. Pandemiýadan soňky döwürde Merkezi Aziya Sivit Iqtisady Hyzmatdaşlygyň agda ýurtlarynyň makro ykdysady mümkinçilikleri ýaly meseleleri ýerdildi. Video maslahata gatnaşyklaryň garamagyna we tasdiklamagyna esas hasabat retminamalar hökmünde Merkezi Aziya Sivit Iqtisady Hyzmatdaşlygyň siýasatçylyk, gender meseleleri babatdaky baş ugry hemde bu maksatnamanyň 2030-njy ýyla şeň niýetlenen netijeleriniň jemleri ködürlenli. Şunuň bilen malykda häzirki döwrüň möhüm meselelerini alalaşykly çözmek işläp boýunça tagalarlar birleşdirmek babatyny başlangyçlar öňe sürýän Türkmenistanyň milli liderimiziň başçylygyny Sivitde hemde tutuş global giňişlikde özara bekwitde hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmek boýunça ýetgiderli ädimleri edýändigini bellemek gerek. 19-njy ministrler maslahatynyň jemleri boýunça birlikdäki beýannama kabul edildi. Onu Merkezi Aziya Sivit Iqtisady Hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň baş ugrundurmuşy geçirmekde öňe gidişlikleriň gazanlanlygy bellenli. Taraplaryň ýüze çykýan täze meseleleri çözmek hemde bar bolan ykdysady mümkinçilikleri durmuşy geçirmek maksady bilen Sivit hyzmatdaşlygyny ıgrarlygy tasdiklandy. Hormat anlaryny orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 7-nji dekabrda saat 20-den 2-nji dekabrda saat 20-nji boljak wa barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün nogurdan 9-14 metre ýetýän şymal ükser. Howa gijesine 1-6 gradus sowuk, günnüdine 1-6 gradus maýyl. Kenäreki taraplaryna bolsa 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýyl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem gargaçykly ýağış ýagar. Gün nogurdan 7-12 metre ýetýän şymal ükser. Howa gijesine 2-7 gradus sowuk, günnüdine 0-5 gradus çeli maýyl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem gargaçykly ýağış ýagar. Gün nogurdan 7-12 metre ýetýän şymal ükser. Howa gijesine 0-5 gradus çeli sowuk. Günnüdine bolsa 0-5 gradus çeli maýyl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkem gargaçykly ýağış ýagar. Demiradyk nogurdan 8-13 metre ýetýän şymal ükser. Howa gijesine 1-6 gradus, demiradyk etraplaryna bolsa 7-12 gradus sowuk. Günnüdine 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýyl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gün nogurdan 8-13 metre ýetýän şymal ükser. Howa gijesine 8-13 gradus, günnüdine 1-6 gradus sowuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup gün nogurdan 7-10 metre ýetýän şymal ükser. Howa gijesine 3-5 gradus sowuk, günnüdine 1-3 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 8-nde magnit hadisasynyň gowşok täsirli saklanmagy açylýar. Edil watanyşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadydan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly.
Howa şertlerinin adam bedeni yetirgen uňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş basyny howanyň derejesiniň ütgeýäni nazar alyp, pasyla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban dileşler. Bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşen özüne bolsa halkyň behbidi, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sağ olun dileşler.